Adam sağlığına iň gowy seretýän ýurtlar haýsylar? Egerde keselliseň ýa-da bir ýeriň dögülse, onu günerto sudan ýylýan ýurtda bu zatlara seretmek üçin ýekeje hassahana hem ýok. Gelin inni bolsa, iň gowy adam sağlığına seretýän ýurtlar sanalyň. Ornumuzda 5-nji Singapur eýleýär. Singapur Aziýa boýunça iň gowy hassahanalar ýerleşdirilen ýurt hasaplanylýar. Bu ýerde adamlara hyzmat edýän ýürüýt ulukmanlar we spesialistler sağlyga seretmekde has öňdewarçydyrlar. Bu ýerde böwrekden we bagyrdan ziýan çekýän adam assa ýok diýen ýarakdyr. 4-nji orunda Niderlandlar hasaplanylýar. Rak keseline garşy görüşmekde bütün Ýewropa döwletleriniň içinde iň gowy ýurt Niderlandlar hasaplanylýar. Bu ýerde bütün Ýewropa merkez hassahanasy ýerleşip we ol her bir adam üçin ýeterli. 3-nji orunda Ýaponiýa durýar. Bütün dünýä rak keselini durdurmak goýunça alınıp barýan işler watyny iň ýokary görkeji orna eýleýär. Tehnologiýa watyna hasaplanyna bütün dünýä boýunça iň garşy gowy hyzmat edilen hassahana Ýaponiýada ýerleşýär. Iň uzak ýaşly adamlar mekan hem Ýaponiýadyr. 2-nji orunda Şwetsariýa hasaplanylýar. Zürich welaýatyna hassahanalar toplumy dünýäde iň ýokary görkeji ornary eýleýär. AI tehnologiýasyny Ýaponiýadan soň hassahana dolanan ilkinji Ýewropa ýurdu hem Şwetsariýadyr. Dünýädäki iň parahat we rahatlyk söýji adamlaryň ýurdu şu ýer hasaplanylýar. Adamlar bu ýerde stres diýen zady gata derejede başyndan geçirýärler. Burunji orunny aýdýan şamursa iň gowy multfilm gyzy hökman kommentariýada belläp geçiň. Goý bizem öz çağrymyz ýatla oňa tomaşa edip göreli. Bütün dünýä boýunça rak keseni iň gowy öňnalýan ýurt bolan we hassahanaların iň gowy hyzmat edýän ýurt bolsa Şwesiýa diýilen Ýewropada ýerleşen ýurtdur.